Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumuzda täzelipler we habarlarla tanıştıran Watan Habarlary gepleşmede başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbangulы Berdymухамедов ministrler kabinetiniň sany wizi aragatnaş arkaly giňişleýin mejlisini geçirdi. Oňa döwlet howpsuzlyk giňişiniň agdalary welaýatlaryň Aşgabat şäheriniň häkimleri çağırly. Mejlisiň marşyny halk maslahatynyň mejlisini we yurdumyzyň garaşsyzlygynyň 29 ýyllyk baýramyny geçirmäge taýýarlyk görülüşi bilen bagly meselelere. Hemde prezident maksatnamalarynyň we yurdumyzy durmuş ykdysadyny ösdürmek boýunça kabul edilen beýleki maksatnamalaryň ýerine ýetirilişini araly. Hormatly minister kabinetiniň agdalary bize şonda topul geňeşiň agdalarynyň welaýatyň maşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyny hökümetiň sanly video aragatnaş arkaly giňişli mejlisini geçirýär. Mejlis halk maslahatynyň mejlisini we ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň 29 ýyllyk baýramyny geçirmäge görülýän taýýarlyk bilen bagly meseleleri garap geçirdi. Prezident maksatnamalaryň we ýolumy durmuş ykdysadyny ösdürmek boýunça kabul edilen beýleki maksatnamalaryň ýerine ýetirilişini sereder. Mehriban halkymyzyň awadançylygyny üçin etmäge gönükdirilen döwletiň içeri siýasatyna degişik beýleki mesele ara maslahatlaşar. Hormatly minister kabinetiniň agdalary hemişe borjy ýaly bir cinayet edenlik duruşun iş kesilerini ve eden etmişlerini okurup ağab göröktün, tova gelen rayattan yolun baş bayramının onun yanına günahını geçiyor. Büyük atavavlamadan. Rehimdarlık ve insanperverlik yürürlüğüne uğralık olur hem ceza çekmekten boşaltmak yani sahavatlı çaylarına geçip duruyor. Sonra da ya Türkmenistan'ın prezidentinin ayağındaki rayattan günah geçmek mesela oyuncu teklifler taýýarlamak barada toplum başlygy, toplum günäge geçmek hakynda hem şurudyň tasmasy barada hatawat bersin. Aman, aýdy berin. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky raýatlyk we günäge geçmek meseleleri boýunça teklifler taýýarlamak baradaky toplum başlygy, ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary Amanow jinayet edenlikler üçin iş kesilenleriň Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 29 ýyllyk baýram münasibetli günägesini geçmek boýunça geçirilen işler hemde degişli resmi namanyň taslamasynyň taýýarlanyny barada hatawat berdi. Hormatly prezidentime de hatawat diňläp şeýle diýdi. Hormatly adamlar, ýa-da men bir asyrlym däwimizi eýerip iş kesilen 8-10 raýatymyň hemde 3 sany daşary ýurtda raýatyny ýurdumyň garaşsyzlygynyň 29 ýyllyk baýram münasibetli günägesini geçmek barada hem fermanlary gol çekdi. Hormatly prezidentime de günäge geçmek baradaky degişli fermanlara gol çekmek bilen şeýle diýdi. Aman hukuk rejim edaralaryň ýolbaşçylygyny bilelikde günägesini geçen adamyň ährini tutsaklykdan boşadylyp olam ýakyn wagt öz ölüni maşgul mallaryň arasyna hem barar ýaly ährin zerur işlerini geçirin. Günäge geçmek çäğini geçirmek bilen eden etmişlerini okunup tova gelen adamlar hem günahlarını halal zehmettiren yolumuzun ötüsünü işten gatnaşmak üçin mümkinçilikleri döredýär. Welaýatdan, etrafdan hem şäherlerin häkimlerine şeýlerim beýlekim ýolbaşçylary da günahdan geçen adamlar iş bilen üçin etmek boýunça zerur çäre görmegi tawsiýa. Günahdan geçen adamlar ortadan ahlasly zähmet çekip ýurdumyzda bir amalasyny giňem gewimli işler öýdem goşup toşmaklarny ýa-da watanymyza akyratna hyzmat edip halan zähmetini gözüýärni görüp hem ýaşamaklaryny arzu edýär. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Müşrikow 2020-nji ýylyň 3-nji iýulundaky Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisini geçirmek bilen baglanşykly meseleler hakynda kararyň ýerine ýetirilişi hemde ýurdumyzyň garaşsyzlyk gününe taýýarlyk görülüşi barada hatawat berdi. Bellençi ýaly halk maslahatynyň mejlisiniň guramaçlygyny maliýet aýdyny üpçün etmek, şu üçin döwlet budjetine goýulan hemde welaýatleriň we Aşgabat şäheriniň ýerli budjetleriniň atabyna amala aşyrmak gözüňde tutilýar. Vice-premier baş döwlet bayramyny ýokary derejede geçirmek maksady bilen görülen anyk çäherler barada hatawat berdi.
Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, halk maslahatynyň meclisine taýýarlyk görmegiň hemde ýurdumyzda giňden bellenleýän garaşsyzlyk gününe taýýarlyk görmek bilen baglanyşykly meselelere bir gödөгçük etmegiň wajypdygyny belledi. Döwlet başlarymada bular barada bellemek bilen vice-premiere anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Meriedow döwlet başlarymyň Newtkaz senagatynyň öýrençi kuwatyny hatda puturlandyrmak bilen bagly udul beren taşyklaryny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barýan işler şeýlegem halk maslahatynyň meclisini we ýurdumynyň garaşsyzlygynyň 29 ýyllyk bayramy bilen bagly şäherleri geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Şu ýylyň 27 sentябryna geçiriljek ýurdumyzyň şanly garaşsyzlygynyň 29 ýyllyk bayramyny toýda bara şatlyk şowkun bilen ýokary derejede guramaçylyk geçirmek boýunça Newtkaz toplumy tarapyndan ýeruli işler alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, Türkmenistanyň energetik strategiýasynyň möhüm ugrularyny ölçemledi. Bir resminama laýyklykda döwletimiz senagatyň esasy puwdaklaryny, şol sanyna ýalňyç energetika toplumyny ösdürmäge ulum ölçerde maliýe serişlerini görükdirýär. Döwlet başlarymyzy Newtkaz senagatyna alymy teň keýişleri, ýöňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça işleriň gerimini giňeltmegi tapşyrdy. Bu işler uglewodorodlaryň taýýar ölümleriň çykaryşyny artdyrmaga ýardam etmeliler. Hormat prezidentime halk maslahatynyň meclisine hemde garaşsyzlyk bayramyna taýýarlyk görmek babatda vice-premiere degişi tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ugaz gödөгçük edýän puwdaklaryň dolanyş idaralaryna alınıp barýan işler, uly kommunikasiýa toplumynyň maddi enzamyn binýadynyň kämilleşdirilişi, puwdagy mundan meýlekde sanylaşdyrmak boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Hatabatyň başyna halk maslahatynyň meclisini we ýurdumynyň garaşsyzlygynyň 29 ýyllyk bayramy bilen bagly şäherleri geçirmäge görülýän taýýarlyk barada kem aýdyldy. Şonuň ýaly vice-premier uly hyzmatlaryny amala aşyrmak üçin goşmaça awtobuslaryň bölünip berilýänini aýtdy. Şol ulaglary paýtagtymyzda hemde şäherleri uglary boýunça kerek eder. Ýolçulary hyzmat etmek üçin taksileriň sany artdyrly. Halk maslahatynyň meclisini ýokary derejede geçirmek, ony milli teleradio gepleşiklerde bermek boýunça degişli şäherler görüldi. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, Büyük yüpek ýoluny täzeden dikeltmek, tebit we iklimisi ýollary ösdürmek boýunça biziň başlangyçlarymyzyň ulag ulgamynyň kuwatly maddi enzamyn binýadynyň döredilmegini talep edýänini belledi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz puwdaklaryň düzümleri döwre wagtlaşdyrmagyň, iň täze tehnologiýalary ornaşdyrmagyň zerurdygyny aýtdy. Milli liderimiz ulaglaryň ähli görnüşlerini ýolagçylyk gatnatmak we ýükler daşamak babatda aragatnaşygyň häzirki zaman görnüşleriniň hüdürlenilmegine, hyzmatlaryň kiýiliniň ýokarlandyrylmagyna ýygyderli gödөгçük etmeligine ünsjekdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda giňerimli halkara taslamalaryň durmuşa geçirilýänini bellep, düzümleýin desgalary öz wagtynda ulanmaga bermek boýunça vice-premiere birnäçe taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz ulag we aragatnaşyk ulgamynyň ýöňünde durýan wezipelerini kesgitlemek bilen ilkinji nowatda ýolagçy gatnatmak ulgamyna edilýän hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrmak boýunça çäreleri güýçlendirmegi taşyrdy. Hormat prezidentimiz ýolagçylara edilýän hyzmatyň medeniýeti bilen baglanyşykly meselelere aýratyn üns bermegiň wajypdygyny bellep, vice-premiere bu görkezmeleriň ýerine getirilmegine gödөгçük etmegi taşyrdy. Döwlet başlarymyza halk maslahatynyň gatnaşçylaryna ýokary hilli aragatnaşygyň tele gepleşikler üçin ýokary tezlikli ýaýlymlaryň esasy wezipeleriň biri bolup durýanyny bellep, vice-premiere bu babatda anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Glyjew Tewda toplumyna durmuş ykdysat strategiýanyň ýerine getirilişi, döwlet başlarymyzyň bu ýolgamda ýöňde goýun wezipeleriniň amala aşyrylyşy hemde halk maslahatynyň meclisine we ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň 29 ýyllyk bayramy bilen bagly şäherleri geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Şeýlekem vice-premier gödөгçük edýän düzümlerinäki işleriň ýagdaýy, hyzmatlaryna Tewda ulgamyna harit dolanşygyny ýokarlandyrmak we hyzmat telekeçiligi ösdürmek boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, Tewda ulgamyny mundan meýlekde kämilleşdirmegiň, Tewda hyzmatlarynyň hilini ýokarlandyrmagyň, Tewda işine dünýä tejribesini hemde kanunçylyk ulgamyny ornaşdyrmagyň, telekeçiligi işeňleşdirmegiň we ýurdumyzyň senagat taýdan bäsleşigi okuýuplylygyny ýokarlandyrmak maksady bilen hyzmaty başlangyçlary höwetlendirmegiň, bu ýurda innowasiýon tehnologiýalaryny netijeli ulanmagyň wajypdygyny belledi. Milli liderimiz vice-premiere bu meseleleri hemişe üns merkezinde taklamagy taşyrdy.
Şonuň ýaly hormatly prezidentimiz böýlek satuw harit dolanşygyny ýokalandyrmak, şol sanna bayramçyk günlerinde ilata tügda hyzmatlaryny talaba laýyk guramak üçin zerur şäherleri görmegi taşyrdy. Şunda haritlaryň we hyzmatlaryň ýokary hiline aýratyn üns bermeliler. Döwlet başlarymyz adyk önümleriniň taýýarlanyşy we saklanyşy bilen bagly meselelere üns çekip, bu babatda vice-premieri birnäçe taşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durdureýew halk maslahatynyň meclisini we ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň 29 ýylyna başlanan çäreleri geçirmäge görülýän taýýarlyk barada gatabat berdi. Bilinçäli paýtagtymyzda ösürmek babatda hormatly prezidentimiň başlangyçlary boýunça işenip taýýarlanan meýilnama laýyklykda täze ýaşaýyş toplumlaryny gurmak, hereke edýän injener tiýen kulganlaryň durkuny täzelemek, ýol ulug düzümli ösürmek boýunça işler alınıp barlýar. Medeni durmuş maksatly binalaryň daş töwereginde hemde teýilgäklerde awatlaýyş, awadanlaşdyryş işleri ýygydyr geçirilýär. Bularyň ekleti bayramçyk dawarlaryny ýokary ruh bilenlik ýagdaýyna geçirmegi, üpçün etmäge gönükdirlenler. Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň şanly 25 ýylyň münasibetli ulanmaga tawşalmaly desgalaryň gurulşygyny giňerimli işler dowam edýär. Ýöňde boljak syýasy we medeni köpçülikliň şäherleri hyzwatna halk maslahatynyň nowatdaky meclisini guramaçylyk geçirmek boýunça işler degişli derejede alınıp barlýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň baş bayram münasibetli meýilleşdirilen şäherleriň ýagdaýynyň iň ýokary derejede geçirilmek üçin ýöňde boljak dawarlary taýýarlyk görmegiň mümkindigini bellädi. Döwlet başlarymyz garaşdyrlyk güni münasibetli esasy dawarlaryň geçýän ýerine urjak Aşgabatyň ýokary derejesini taklamagy berilýän uly ähmeti berlep, bu babatda vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 25 ýylyň münasibetli ulanmagy berilmegi gözüňe tutulýan desgalardaky gurulşyk işleriniň öz wagtyna tamamlanmagynyň mümkindigine üns çekip, hormatly prezidentimiz bu ýurda vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Agam halk maslahatynyň meclisini we watanymyzyň beýik garaşdyrlygynyň 29 ýyllyk bayram bilen bagly çäreleri geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Şu günleri ilkinji nowatda ordaş almy amaly maslahatlary guramak hemde ýurdumyzyň köpçülikliň habar beriş terişdelerine, gazetlerde, jurnallarda, telewizionyada we radioda birnäçe makalalar we gepleşikler taýýarlamak arkaly halk maslahatynyň ähmetini düşündirmek boýunça uly işler geçirilýär. Alam bilim, sağlyk goraş, sport golanyň işgärleri, jeňmeçlik guramalarynyň wekilleri we ýaşlar baş döwlet bayramy münasibetli çäherleri uly ruh bilenlik hemde buýsanç bilen işe gatnaşýarlar. Bayramçyk çäherlerini ýokary derejede geçirmek boýunça işler alınıp barlýar. Paýtagtymyzda hemde vilayatlerde halk maslahatynyň video aragatnaşyk arkaly meclisiniň geçiriljek ýerlerine zerur goraş maksatly terişdeler bilen üpçün edilen lukmançylyk bölümleri guruldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, döwlet garaşdyrlygynyň güni münasibetli meýilleşdirilen ähli çärelere hemme taraplaryň taýýarlyk görmegiň wajypdygyny belledi. Milli liderimiz sağlyk goraşy degişli ähli çäreleriň bir jaýdylşyny hemde halk maslahatyna we beýleki möhüm çärelere gatnaşaklaryň zerur goranç terişdeler bilen üpçün edilşini bir gödökçülükde taklamagyň möhümdigini belläp, bu babatda vice-premieri anyk taşyklar berdi. Ödüş derejesine bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe alınıp barlýan ähli beýik özgertmeleriň üstünligi beslenmegi köp babatda bagly bolan milli bilim we alim ulgamyny hassa kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirilýän işlere degişli käbir görkezmeler berildi. Döwlet başlarymyz ýöňde barjy dünýä tejribesini işin öwrenmegiň we ornaşdyrmagyň zerurdygyny belläp, gyzyklanma bildirýän hemme hyzmatdaşlar bilen giň halkara gatnaşyklaryny ýola goýmagyň we ýurdumyzyň arawaçlygynyň hemde mundan meýlekde gülläp etmeginiň möhüm ýagdaý ýökümine milli ykdysadetimiziň ähli esasy ulgamlaryny, häzirki zamanyň innowasion işläp taýýarlamalaryny giňden ornaşdyrmagyň möhümdigine üns çekdi we bu babatda anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Memedowa gödökçü diýen gowamyň idaralary tarapyndan ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň 29 ýyllyk bayram bilen bagly çäreleri geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Hatabatda bilinçäli Türkmenistan beýtaraplyk mekany ýylyna almy amaly maslahatlar, dürejlik duşuklary, amaly haşamsyň oturyň eserleriniň, muzey gymmatlyklarynyň, kitap we neşir öýrenimleriniň sergileri gurulýar. Watanymyzyň baş bayramynyň hormatyna tatbiklanan meýilnama laýyklykda medeni köpçülikliň çäreleriň birnäçesi geçiriler. Şeýleken vice-premier halk maslahatynyň nowatdaky meclisini degişli derejede geçirmek boýunça görülen anyk çäreler barada hatabat berdi.
Hususan Türkmen Devlet Neşriyat Gulluğu tarapından derur bolan degişi neşir önümlerinin dolu tayyar edilendigi, halk maslahatynyň meclisiniň geçirilişini köpçülüklerin habar beriş serişleri arkaly halka yetirmek boýunça geçirilen işler barada hatabat berildi. Şeýle hem döwlet sylaglaryna münasip bolan medeniyet lugumynyň işgärlerini sylaglamak dabarasyny geçirmäge görülýän taýýarlyk işler barada edildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Yurdumyzda bellenilýän halkymyzy täze zähmet ýeňişlerine ruhlandyrýan şanly bayramçylygyň, şeýle hem taryhçy özgürtler kabul ediljek halk maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň üren uly ähmeti barada aýdyp, vice-premieri ähli meýilleşdirilen medeni köpçülikleriň çäreleriniň ýokary guramaçyk derejesiniň üpsün edilmegi üçin ähli zerur çäreleri görmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad gelip, yurdumyzyň vilayetlerine mögümliň işleriň alınıp barylşy, oba gyjylygyna özgertmeleriň geçirilşi, şeýle hem halk maslahatynyň mejlisini we yurdumyzyň garaşdyrlygynyň 29 ýyllygynyň bayram edilmegi bilen bagly çäreleri geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Buğday ekişini bellenlen agrotexnik möhletde hemde talaba laýyk geçirmek boýunça degişi işler alınıp barylýar. Şunlara yurdumyzyň vilayetlerine geçirilen paýta hasylyny ýygnap almak işleri dowam edýär. Paýta ýygymynyň depkinlerini güýçlendirmek we ýygnalýan hasyly paýta kabul ediş garmanhanalarynda büýükdensiz kabul etmek boýunça degişi işler geçirilýär. Vice-premier Obagajyk toplumuna degişi ministerlik hemde puduklaryň dolanyş idaralary tarapyndan halk maslahatynyň sanly video aragatnaşyk arkaly geçiriljek nobatdaky mejlisine hemde yurdumyzyň garaşdyrlygynyň 29 ýyllyk bayram münasibetli meýilleşdirilýän çärelere guramaçyklyk gatnaşmak boýunça alınıp barýan işler barada hem hatabat berdi. Halkara akalteki atçılık spor toplumuna hem de vilayetlerdaky atçılık spor toplumlaryna bayramçılık at çapşyklaryny guramaçyklyk geçirmek boýunça zerur taýýarlyk işleri alınıp barylýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Yurdumyzda öndürilýän obagyjyk önümleriniň möçörlerini artdyrmaga ýardam etjek ýöňdebarjy tehnologiýalary we obagyjyk ilminiň gazananlaryny işe giňden ornaşdyrmak boýunça wezipeleriň möhümdigini bellemek bilen vice-premier bu wagtda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Milli lidermede paýta ýygymyny we buğday ekişi mögümlerini geçirmek bilen bagly guramaçylyk meselelerine aýratyn üns bermek taşyrdy. Hormat prezidentime ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlyk güni münasibetli geçirilmegi meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesini üpsün etmek babatda vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow halk maslahatynyň mejlisini we Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 29 ýyllyk bayram bilen bagly çäreleri geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda bir karar watanymyzyň döwletliginiň esaslaryny pugtlandyrmagyň hemde kanunçylyk hukuk binýadyny iýdigderli berkitmegiň hormat prezidentimiz tarapyndan amala aşyrylýan siýasatyň esasy uğurlarynyň biridigi bellenildi. Yurdumyzyň esasy kanunyny berkitmek we täzelemek başlangyjy bilen çykyş eden milli liderimiziň baştonlygyna Türkmenistan demokratik öýüş ýoly bilen iýdigderli öňe barýar. Döwlet başlarymyzyň başçylyk etmeginde ýylyň dowamynda konstitusiýon toparyň mejlisleriniň dörsi geçirildi. Ýürüýte iş topary raýatlardan gelip gowşan köp sanly teklipleri öwrenip hemde umumlaşdyryp konstitusiýon kanunynyň degişli taslamasyny taýýarlady. Hormat prezidentimiziň taşyklaryna laýyklykda bir iş türkmen halkynyň baý taryh tejribesinden ugralanyp hemde dünýäniň häzirki ýagdaýy nazara alınıp amala aşyrylýar. Şonuň bilen baglykda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň täze görnüşi halkara parlamentarizm ulgamynda öňdebarjy tejribeni öz içine alýar. Şeýlelikde halk maslahatynyň mejlisi ýurdumyzyň hemde halkymyzyň iň täze taryhyna aýratyn ähmetli waka öwürler. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Durmuşa geçirilýän konstitusiýon özgertmeleriň nobatdaky tapgyrynyň maksadynyň jemgyçilik we döwlet durmuşyny mundan meýlekde demokratiýaşdyrmakdan döwrüň talaplaryna iň gowy milli we halkara tejribesine laýyklykda ýurdumyzyň kanunçylyk idarasyny döwrewaplaşdyrmakdan garaşsyz hemişilik bir tarap Türkmenistanyň dünýä giňişligini eýleýän orny berkitmekden ibaratlygyny belledi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyzy vice-premieri ýurdumyz üçin üren möhüm çözgütleriň kabul ediljek halk maslahatynyň mejlisine hemde edil watanymyzyň garaşdyrlygynyň 29 ýyllyk münasibetli davralary ýokary guramaçyk derejesine taýýarlyk görmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň giňişleýän mejlisine ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ýol başlary hatabat berdiler.
Hormat Prezidentimizin ulul beren tapşyryklarynyň ýerine getirilişi şanly sene ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň 29 ýyllygy münasibetli dabraly harby ýürüýüşe taýýarlyk görülişi şeýle hem halk maslahatynyň mejlisini guramaçykly geçirmekde, harby we hukuk goraýjy idaralar tarapyndan ýüňde goýulan wezipeler berja etmekde görülen çereler barada hatabatlar berildi. Atabatlarda harby we hukuk goraýjy idaralar tarapyndan milli goşnamynyň kuwatyny hemde goran şukyýyny pogturandyrmak, ýaragly düzümleriň şahsy düzüminiň teweşen we hünär taýýarlygyny ýokalandyrmak, bu düzümlerdäki gullukçylaryň garaşdyrlygymyň 29 ýyllygy münasibetli davraly harby ýürüýüşe taýýarlyk görmek boýunça ýerur işleriň alınıp barlýanyny bellenildi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlaýy hatabatlar dinläp, garaşdy Türkmenistanyň Milletler Birleşigi tarapyndan berilen bitaraplyk derejesini hemişe ıgrarlydygyny, bu derejäniň Merkezi Aziýa tewtine paragatçylyk we durnuklygy saklamagyň möhüm ýagdaý bolup durýanyny belledi. Hormat Prezidentimiz bu işleriň äklidiniň diňe goran şäheriyetli harby doktrinanyň çäklerini amala aşyrýanyny aýtdy. Döwlet başlarymyzy öňde boljak davraly harby ýürüýüşiň ýedi watanymyzyň goranç kuwatynyň kämil teýenkeler bilen üpsün edilendigini, nizamy düzgünüň berja edilýändigini ýokary derejede görkezmeligini aýtdy. Hormat Prezidentimiz munyň eskerleriň watançylyk terbiýesine de uly täsir edýändigini belläp, şunyň bilen baglykda degişli taşyklar berdi. Milli liderimiz halk maslahatynyň mejlisiniň hem döwletimiziň hemde jemgyýetçilik syýasy durmuşyna eýleýän möhüm ornuna üns çekip, harby we hukuk goraýjy idaralaryň gullukçylarynyň hemde işgärleriniň öňünde durýan ilkinji nobatdaky wezipeleriň kanunçylygyň berja edilmegini üpçün etmekden ibaratdygyny aýtdy. Fanly video aragatny şarkly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisi soňra Aşgabat şäheriniň hemde ýurdumyzyň vilayetleriniň häkimleriniň hatabatlary bilen dowam etdi. Aşgabat şäheriniň häkimi Glejew paýtagtymyzda halk maslahatynyň mejlisini geçirmäge, şeýle hem ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň 29 ýyllyk bayramyny daglarlandyrmaga görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Hormat Prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýetli şanly senleriň ýokary guramaçyk derejesiniň üpsün edilmeligini bellemek bilen ýurdumyzyň baş şäheriniň ähli künjeklerini araçsaçylyk, awadançyk işleriniň ýokary derejede ýoly goýulmalygyna üns çekdi. Munyň özi meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçyk derejesiniň üpsün edilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Soňra Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow ýa-da döwürde halk maslahatynyň mejlisini hemde garaşdyrlyk bayramçylygyny münasip derejede garşylamak boýunça ýaýbanlandyrylan giň göçüril çäreler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, şanly senleri degişli derejede daglarlandyrmak boýunça ýerine getirilýän işleriň döwrüň tarapyna laýyk gelmeligini belledi we bu babatda häkimi birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakallew halk maslahatynyň mejlisine we beýik garaşdyrlygymyzyň şanly bayramyna taýýarlyk görülüşi barada hatabat berdi. Hormat Prezidentimiz tutuş ýurdumyz boýunça giňden bellenilýän bayramçylyk münasibetli gurulýan köpçülikleriň medeni çäreleriň, şeýle hem halkymyzyň durmuş derejesini ýokalandyrmak babatda oňun çözgütleriň kabul edilýän halk maslahatynyň mejlisini geçirmekde, onuň guramaçyk derejesine zerur ähmiýet bermegi taşyrdy. Soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow vilayatda halk maslahatynyň mejlisini we ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň 29 ýyllyk bayramy bilen baglanşykly medeni çäreleri ýokary derejede guramak boýunça alınıp baran işler barada hatabat berdi. Hormat Prezidentimiz hatabat dinläp, vilayatyň ähli künjeklerini bayramçylyk münasibetli gurulýan çärelerde ýurdumyzyň gadanýan üstünlikleriniň we halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öz beýanyny tapmalygyny belledi. Şeýle hem halk maslahatynyň mejlisiniň guramaçyk derejesine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başlaryny bu babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew vilayatyň ähli etraplaryny we şäherlerini mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanyna gurulýan bayramçylyk davralary halk maslahatynyň mejlisiniň ýokary guramaçyk derejesini üpsün etmek boýunça ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, ýurdumyzyň ähli künjeklerini bolşýaly Lewap vilayatyna da şanly garaşdyrlygymyzyň 29 ýyllyk bayramçylyk münasibetli gurulýan çäreleriň ýatda gazy porsatlary beslenmeligini aýtdy. Şeýle hem milli liderimiz halk maslahatynyň mejlisini guramaçykly geçirmek boýunça ýerur çäreleriň ýerine getirilmeligini belläp, bu babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Berdiýew halk maslahatynyň mejlisiniň guramaçykly geçirilmegine görülen taýýarlyk işleri we watanymyzyň garaşdyrlygynyň 29 ýyllyk şanly senesi münasibetli vilayatyň çäklerini gurulýan bayramçylyk çäreler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, ýurdumyzyň hemde jemgyýetimiziň durmuşyna möhüm orna eýleýän we ykdysadyýetimiziň saýaşykly ösüşine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlandyrylmagyna möhüm bolan oňun çözgütleriň kabul edilýän ähli maslahatynyň guramaçykly geçirilmegine aýratyn ähmiýet berilmeligini taşyrdy.
Hormatly prezidentime de vilayetlerde we Aşgabat şäherinde şanly tenler münasibetli gurulýan şäherler bilen bir hatarda halkymyzyň durmuş derejesini iýdigderli ýokalandyrmak bilen baglanyşly meseleleriň iýdigderli gözegçilikde saklanmalygyny aýtdy we bu babatda häkimlere bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra mejlisiň başlygy Memedowa halk maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň ýokary derejede geçirmegini üpsün etmek maksady bilen görülen toplumlaryň şäherler barada maglumat berdi. Şunun bilen baglyqda halk maslahatynyň mejlisinde ara alınıp maslahatlaşyljak resmi namalaryň taýýarlanyşy boýunça amala aşyrylýan işler, degişli guramaçyk meseleläriniň çözülüşi barada habar berildi. Köpçüliklerin habar berişleri işlerine, şol sanna telewizionyada we radioda mowduklaryň çykyşlar, metbuat neşirlerine makalalar, yerlerde düşündürüş işleri, ýöňde boljak möhüm jemgyçylyk syýasy waka başlandy. Şeýlekem dürli pugdaklarda wähmetde tapawutlanan ýurdumyň raýatlaryny Türkmenistanyň garaşdyrdygynyň 29 ýyllyk bayramy münasibetli döwlet syýlaglar bilen syýlamak davralaryna degişli taýýarlyklar görüldi. Hormatly prezidentime de halk maslahatynyň mejlisinde kabul ediljek çözgütleriň Türkmenistanyň halkymyzyň asyrlaryň dowamyna agrarly bolup gelen hakyky halk häkimiýetliginiň esaslaryny pugtlandyrmak ýoluna ýine de bir anyk ädeme öwüljekdigini, ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan giňerimli özgertmeleri üstünlikli durmuşa geçirmäge hyzmat etjekdigini bellädi. Öňde boljak halk maslahaty bir karar kemişilik bir tarap watanymyzyň taryhyna ähmiýetli waka bolup, häzirki türkmen jemgyýetinde demokratik işleri hasy ösürmäge ýardam berer. Milli liderimiz bular barada aýtmak bilen halk maslahatynyň mejlisiniň hemde garaşsyzlyk gününe başlanan şäherleriň ýokary guramaçyk derejesini, ähli degişli düzümleriň utgaşky işlemegini üpsün etmegiň zerurdygyny ýene de bir gezek belledi. Soňra hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşylara ýüzlenip, garaşdyrlygymyzyň 29 ýyllyk bayramyny dawraly belläp geçmek bilen baglanyşly şeýle diýdi. Ronkta adamdan esip bolsa 27 sentябрда ajaýyp bayramy. Ýurdumyň mukaddes garaşdyrlygynyň 29 ýyllygyny giňden belläp geçer. Şol bu bayram hepden ýekşemne ona gawat gelýär. Şu arada häzir men 27 sentябрда diýiş günü 28 sentyabr duşunda onu geçirmek barada fermanında gorşeksin. Hormatly prezidentime de ministrler kabinetiniň giňişleýän mejlisinde garalan meseleleriň aýratyn möhümdigini belläp, halk maslahatynyň mejlisiniň we ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň 29 ýyllyk bayramynyň ýokary guramaçyk derejesinde geçirilmegi, şeýlekem ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň, ýöňde goýulan wezipeleriň ýerine getirilmegi bilen baglanyşly özüniň öwüt ünlüglerini, degişli tapşyryklaryny berdi. Sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň giňişleýän mejlisinde başga da bir näçe möhüm meselelere garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzary şonuň bilen sanly video aragatnaşyk arkaly nowatda hem giňişleýän mejlisini geçip oturýar. Ben etadyn her ýerine ber jan sağlyk Maşgalavadan sonra hem alıp baran işleri bunların böyle üstünlükleri arzu ediyor. Sağ olun. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namalary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň garaşdyrlyk gününe düşýän deňç günü geçirmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Ýurdumyzyň elatynyň Türkmenistanyň garaşdyrlyk gününi dawraly belläp geçmegi we oňa deňç almak üçin oňoýly şertleri öretmek maksady bilen şeýle-de Türkmenistanyň Zähmet kodeksynyň 81-nji maddasynyň 2-nji bölegine laýyklykda karar edýän. 1. 2020-nji ýylyň 27-nji sentябryna deňç gününi 28-nji sentyabra duşenbe gününe geçirmeli. 2. Supermanyň ýerine ýetirmegini eýçiliginiň görnüşine garamazdan ähli idaralar, kärhanlar bu guramalar üpçün etmeli. Turkmenistan'ın prezidenti Gurbangulы Berdymухамедов. Beyik ata-babalarymyzyň bize wesiýet eden rehimdarlyk we insanperwerlik ýolgularyny golanyp, türkmen jemgyýetiniň hemde her bir maşgalanyň agdybirligini we bütewligini hasyn pugtlandyrmak maksady bilen şeýle-de Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 29 ýyllyk bayramy münasibetli Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaralgy işleriniň belen serkarda başdy.
Gurbanguly Berdymухamedov iş kesilenlerin Türkmenistan'ın garaşsızlığının 29 yıllık bayramını atip etli, güneyasını geçmek hakkında permanı ol çekti. Resmi namal ayaklıkta, yurdumuzun güneyası geçilen rayetleri bundan beylek azatlıktan mahrum etmek görünüşündeki esası ceza çaresini, şehride belli bir yerde yaşamak borcunu yüklemek görünüşündeki koşmaço ceza çaresini çekmekten boşadırlı. Şugunlar, garaşsızlık bayramımızın şanlı 29 yıllığına başlanan ilmi amal maslahatları ve medeni çayları giyinger merliya. Garaşsızlık yıllarını hormatly Prezidentimizin iyili urt bekfidine gönüktürülen ödgörtmeler netijesinde yaklı uğurlarda kazanılan ösüşler bayramçılık çaylarının özünü düzdü. Muqaddis garaşsızlığımızın 29 yıllık şanlı toyu münasibetli. Yurdumuzun çar yanına yayvanlanırlan ilmi malumatlar aydın sağlı çareler bilen münasip utgoşya. Məlum olşalı berqar döwletimizin bagtiyarlyk döwrüne ykbaly göterilen halkymyz arkada Prezidentimizin başda durmagyna ajaýyp döwrüň eşretiniň hödýerini görge. Milli Wezirimizin döwlet adam çöndirdiýen insan-perwer siýasatynyň dabaralanýan bagtiyarlyk zamanasyna her bir günümiz ýeňişden ýeňişe täze üstünliklerdir gowanyrjy tepkitlere betlenýändigini dawaral çäreler gatnaşanlar uly buýsonç bilen bellädiler. Watanymyzyň şanly toyuny uly zähmet üstünlikleri bilen ruh belentlikde bir saçan başyna jemlenip agdy berlikde asudarykda garşylamak bolsa halkymyzyň asylly däbine uruldy. Hormatly Prezidentimizin pekim paykasyndan bagtiyar döwrümizde buýsanyp ýaşaýan agdy bir halkymyzyň halal zähmetinden barhary waşlanýan beýik garaşsızlygymyzyň 29 ýyllyk şanly bayramyna ynamly barýan güneşli ýurdumyz ösýe özgörge. Bagtiyar döwrümizin ösüşlerini her bir pudokda, her bir owa şäherde, hatda ýurdumyzyň iň alysaq kunjoklarını da görmek bolýar. Munyň şeýledigini ýurdumyzyň ähli vilayetlerine hemde paýtagtymyz Aşgabat şäherine giň ýerimde ýaýwanlanyrlan meden çäreler, alma malumatlar tutuş aýdynlygy bilen tasdiqlaýar. Bu bolsa berqar döwletimiziň bagtiyarlyk döwrüne halkymyzyň eşretli erkana bagtiyar durmuşynyň üpçün edilýänini görkezýär. Ýurdumyzda hemme taraplaryny ösürmekde uzak möhletleýän maksatnamalary elan eden arkada Prezidentimizin tutumly işleri barhary waçalyp durmuşa geçirilýän düýpli işlerin netijesinde bolsa izid watanymyz uly ösüşler ýolundan barýar. Mehriman arkadamyzyň parasatly baştonlugyna garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyň ähli ugurlarda batlyk adamlar bilen ösüşleň täze benetliklere barýanlygyny illeşlerimiz buýsonç bilen nagtadylar hemde ähli aladasy halkyň bähwidine gönükdirilen gahrman arkadamyda hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Balkan Mar vilayet qadiýetlerine geçirilen bayramçylyk çäreleri uly ruh bilentligi betlendi. Bu çärelerde hormatly Prezidentimiziň Türkmeniň döwletlik göreligi satly täze kitabynyň öz bolşly bayramçylyk sowgady bolanlygy aýratyn ataldy. Türkmenistanyň Gadar Ýarmay Milli Jemgyýetiniň, Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň, Maýa Kullywadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň, Ahal vilayetiniň polisiýanyň ýol gödäwçiligi bölüminiň bilelikde geçiren çäreleri bayramçylyk dabaralarynyň üstüni ýetirip ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlyk bilen utgaşdy. Şanly garaşsızlygymyzyň 29 ýyllyk toýunyň giňden bellenýän günlerinde ýaýwanlanyrylýan sport bäteşikleri ýokary ruh bilentligi besenýär. Ýeňişe bolan ihlas her bir ýarşda aýdym görünýär. Türkmenistanyň sport we ýaşar täzeti ministrliginiň guramagyna geçirilýän sport bäteşikleri bayramçylyk çärelerini utgaşýar. Berin sepketleri eýlemek her bir duşda aýdym ýüze çykýar. Türgünleriň tejribeleriniň artýanygy gowanlyjydyr. Sportyň sadanyň we güýç guwatynyň çeşmesini ýurdumyzda sport hereketine goşulýanlaryň sanynyň ýygydyl artýanyny bellemek gerek. Çünki sport bilen ýygydyl meşgullanmak diňe bir adamyň beden saglygyna däl, eýsem ruh bilen bolmagyna, şeýle-de oň dürüjçilik işine oňun täsir edýär. Sadanyň we bagtiyarlygyň ýurt hökmüne ykrar edilen Türkmenistan bu awatda sadan durmuş ýolgularynyň beden terbiýanyň hem ýakyn hemde uzak geljegi nazarlaýan sportyň ösürilmegine wagt edilmegine gönükdirilen anyk şäherler awatda meýleki döwletlere görüle bolýar. Şeýle sport bäteşikleri Seyit Nazar Seýdada näki Türkmen döwlet ma'lumçylyk Türkmenistanyň döwlet energetika institutlaryna geçirildi. Bayramçylyk çärelerini utgaşan bäteşiklerde talip turganlar özleriniň köpdir başlandyklaryny görkezdiler. Ýaşlaryň her bir duşuklarynyň çekilişli häsiýeti betlenýänligi gowanlyjydyr. Sporty köpçüliklen beden terbiýany ösürmek, sağlam durmuş ýolgularyny giňden durmuşa ornaşdyrmak maksady bilen geçirilýän ýaşlar talipleriň tejribeleriniň artýanyny görkezýär.
Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtatymyz Aşgabatda 24 sentýabrda saat 20-den 25 sentýabrda saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanış bolan. Balkan welaýatynyň asken bulut hawa bolup gün nordan tileskundda 9-14 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 16-21 gradus, gündüzüne 27-32 gradus. Kenarki taraplaryna bolsa 23-28 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny asken bulut hawa bolup gün nordan tileskundda 8-13 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 11-16 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny asken bulut hawa bolup demiradyk gün nordan tileskundda 8-13 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 9-14 gradus, gündüzüne 25-30 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny asken bulut hawa bolup demiradyk gün nordan tileskundda 9-14 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 9-14 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýl bolar. Daşawud welaýatyny asken bulut hawa bolup demiradyk gün nordan tileskundda 9-14 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 7-12 gradus, gündüzüne 22-27 gradus maýl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda asken bulut hawa bolup gün nordan tileskundda 9-11 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 14-16 gradus, gündüzüne 27-29 gradus maýl bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça sentýabryň 25-ni magnit hadisasynyň gowşok täsirli saklanmany arşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 14 göterim artma bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ileşler. Bu da günleri berk berja etseňiz, ýeriň istenip bassyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşimizde jemleýär. Berkarar döwletimiň batýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşüresenýär. Ýakly tüşüň özünde bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun ileşler.